Altynjy jelese üýşüp zikretmekligiň fazylatynyň we sogabynyň hakynda we hem-de zikri hufiýanyň fazylatynyň we sogabynyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. An Ibn Abbas radiyallahu anhu kal, kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kal Allahu Teala abdi, İza zekerteni haliyen, zekertuke haliyen. Ve in zekerteni fi mele'in, zekertuke fi mele'in hayrin minhum. Ve ekber. Ev kema kal aleyhissalatu vesselam. Alam Beýhaki rahmetullahi aleýh Ähli sünnetde ulakan muhaddisleriň biri. Hazreti Ibn Abbas radıyallahu anhumadan rivayet getiripdir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şey diýip aýtýar. O pygamberimiz näme diýýär? Kalallahu Teala Allah Teala şey diýip aýtýar diýýär. Bir bolýar sahabaň aýdany, bir bolýar pygamberimiziň aýdany. Bir bolýar pygamberimiz özünden aýtýar, Allah Tealanyň beren ylmyndan bir ýok. Pygamberimiz Allah Teala şeý diýip aýtdy diýýär. O zaman oňa näme diýerler? Hadise Kudusi diýerler. O zaman şu hadisde hadise Kudusi. Ýani Kur'andan başga Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar zatlary Allah Teala şeý diýip aýtdy diýýär. Kur'an bilen hadisi Kudusiň näme parhy bar? Parhy şi, Kuran hemme lafzlary, şu duruşy Allah Taalanyň öz kelamy. Kuran Allah Taalanyň öz kelamy. Elif lam mim zalikel kitab şu kullusyny Allah Taalanyň özi. Mutekellim özi pygamberimize Cebrail aleyhisselam arasyndan iberen zady. Özi şony aýdypdyr. Emma hadys-y kudsi diýenler näme? Şu manany, şu duýgyny Allah Taala pygamberyň ýüregine guýupdyr. Pygamberimiz Allah Taala şeý diýip aýtýar diýýär. Düşündirip bildim parhyny? Biraz parh bar şeýle. O zaman bir hadis hadis-i kudusi. Muň hakynda mahsus ýazylan kitaplar da bar. Külli hadis-i kudusiýany bar ahim aýratyn bir kitap edipdirler. Kän däl sany, ýöne bar ýöne bir mugdar. Galallahu Teala, Allah Celle Celaluhu şeý diýip aýtdy, diýe, Abdi, Eý meň bendäm diýipdir Hudaý Teala, Iza zekerteni haliýen, meni ýekelikde ýatlasaň, bir özüň düzde, öýde, mesjidiňde, fark etmeýär, bir özüň ýekelikde Hudaý seni ýatlasaň, Allah Teala näme diýipdir? Zekertuke haliýen diýe. Men-de seni ýekelikde ýatlaryn diýipdir. We in zekerteni fi mele'in Eger meni Allah Tagala bir üýşmeleňde ýatlasaň, zekertuke fi mele'in haýrin minhum. Onda men seni ondan gowrak bir üýşmeleňde ýatlaryn. Ol haýsy? Perişdeleriň üýşmeleňi. Ýani ýeke zikretmeklikde-de fazylet bar. Üýşüp zikretmeklikde-de fazylet bar. Bir özüň zikretmekde fazylet bar. Bir jem bolup Allah Taalany ýatlamakda fazylet bar. Ýa bir jemde diňe özüň Hudaý Taalany ýatlamakda da has bir fazylet bar. Onam Allah Beýhaki rahmetullahi näme diýýär? Wa qala wa minha zikrul hafi. Zikri hufiýe barny, iki form zikri hufiýe bar diýýär-de. Zarban diýipdir. Iki form zikri hufiýe bar. Ahaduhuma az-zikru fin-nefs diýýär. Içiňden zikretmeklik. Muňa delil neden? Waqat galallahu azza we jel. Allah Taala Kuranda aýdypdyr şuny diýýär. Wezkur rabbeke fi nefsike diýýär Allah Taala. Rabbiň Allahny ýatla nefsiňde, ýani içerden. Ne form? Tederruan we hife. Zary bilen. Däde jan, jan däde, nene jan, jan nene diýýäň-a. Allah, Allah şeýle ýalbaryp diýýäň. Ýalbaryp aýtmaklyk-da. Bir bolýar, dil käwagtlar bolýar-da, dil bilen ýürek bir bolaýýar, Hudaýyň berdi bolsa. Seždede ýatyň, ýürek bilen dil, ýürek bilen diliň bir hemhanysy bar. Diliň aýtýany ýüregiň-de kabul etýär. O-da tassyk etýär. O-da eýni barabar barýaň-da, ony beter gowy bolýar. Emma wagt bolýar, diliň aýtýar, ýüregiň aýtmaýar. Şiňki bir ulakan imtihan şi musulmana. Hazreti Ibn Mesud radıyallahu anh näme diýýär? Bela nisbet munafyk adamyň ýüregi diýipdir. Ýa 40 ýyl diýýär, ýa 40 gün diýýär. Galymy 40 ýylda bir forum diýipdir. Hemişe ýüregi bir forum diýýär. Munafyk bir adam bolsa. Emma mu'min bir adam eken makbul Allah Taalanyň ýanynda oň ýüregi her günde 40 forum diýipdir. O mu'miniň ýüregini serçä meňzetipdir şo. Serçäni o tiriň üstünde duka görde bir ýerde durýan nädir? Ýa şeýder kellesini ýa beýder. Ýa beýlek dolanýandyr, ýa etek tikleseň ýene göňüňe atyp bir ýerde durýan nädir? Mu'miniň de ýüregi şo forum. Otam şeýle şeýle bir ýagdaýlarda-da hiç ýani yza gaýtmaly däl. Eýni bir ýoluň ugrunda gezip barýarkaň bir samsyň biri, Eý, nädip gezipýäň sakgal goýup? Şeýle goý. Saňa näme diýýäň da oňa? Ýa, saňa näme diýýäň? Şo saňa nämäni öz nebsiňe-de diýmedi. Sežde edip ýatyň, kabul etseň-de şi, etmeseň-de şi diý. Rukuda duň, kabul etseň-de şi, etmeseň-de şi diý. Bilýäňmi hiç? Nebsiň weswesesine yzyna öwrülseň, Dige şikes diýen ýeriň. Eýni bir samsyk adam bolar. Samsyk adam seň alyp barýan diýanat ýoluňda nädip diýen diýse saňa näme diýen däl. Nebsiňe-de şony diýmeli. Saňa näme? Kabul etseň-de şi, etmeseň-de şi. Biziň elimizde-de de özde. Hadysda gelýär-de ki Guluby beni Adam ýa guluby ibadur Rahman Rahmanyň bendeleriniň kalplary Allah Taalanyň iki barmagynyň arasynda diýipdir-de. Ýukallibuhu keýfe ýeşa, halan bir dolaýar diýdi Hudaý. Sen seň elindäki zat däl, bilýäňmi? O şon ýalak ýerlerde hiç yza gaýtmaly däldir. On wagt geçer, on gün, on bäş gün özi ýaňaşdan düzelýändir. Ýusufe gum geçdi, baz aýat be Kenan ki gammahor bolýar-da. Ha, Ýusufe gum geçdi, baz aýat be Kenan gammahor. Ha. Hom şoňa perişan bolmaly däldir. Şu suratynda Wezkur rabbeke fi nefsike tederruan we hife. Zary bilen Allahdan ýatlamakdyr. Ýani Pygamber Mukaddes öwredipdir, Kuran okaýanda aglaň diýýär Pygamber Mukaddes. Ne aglap bolana. Ony aglamasa, aglap bilmeseň diýipdir, bilýäňmi? Ony aglamyşly diýipdir. Ýani o da biziň bir zahyry bir wezipemiz bar. Ki, ruhuň, rawanyň, kalbyň şoňa muwafyk etse eden-ak. Bilýäňmi? Kuran okaýaňda aglaň, aglap bilmeseň, ony aglamyşlamaklyk, pygamberiň öz dessury şu. Bu tada-da şeýle, zikirde-de şeýle-de, tezerru bilen, gorky ýagdaýy bilen Allah Tagalany ýatlamaklyk. Wezkur rabbeke öz Rabbyň Allany ýatla, fi nefsike öz nefsiňde, tezerruan we hifet, zary bilen. Gorkýan ýagdaýyňda. Wal aharu, indi ýaňky gürrüňiň başy-da, zikri hafi iki form diýdi, biri bolýar içiň, eşitdi hiç kim eşitmeýär. Wal aharu, ýene bir zikri hufiýe bar, ma dara bihi el lisan. Diliň aýtýar, we lem ýesmehu illa sahibuhu diýýär. Gapdalyndaky duran adam eşitjek. Ýa diňe şu adamyň özi eşitjek. Başga eşitjek adam ýok. Oňam kala Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem haýru zikri el hafi diýipdir Pygamber sallallahu Zikriň iň gowusy näme? Hofýeten zikr etmeklik. Wa haýru rizqi ma ýekfi diýipdir. Rizkyň iň gowusy näme? Kefaýet etsin. Rizkyň da ýetip dur-da näme? Jaý salyp dursuň, aýaglygy-da alyp dursuň. Iýip-içer bolsa bolup durýar-da. Ýa, düýn bir dost oglan meni diýen bolanda nähili, indi köşütdim indi diýýär-de. Köşütdim diýýär. Hä, ol gije gündi dünýäň ýüzünde da. Aý, şu metjitden galmaýyn diýme. O-da şy, şibi-de gerek-de. Günüň şu gaga öý salypdyrsyň. Sen şu öý saljak diýip Türkiýä gitseň aýby ýok-da. Bir aýagulag aljak diýip bir edasyrak zähmet çekseň bilýäňmi? O öýlenjek diýip de Musa aleyhisselam 10 ýyl goýmakdyr Musa pygamber. Mähriýetinden çürim. Hop öýlenjek diýip sen Türkiýä gitseň gije güni bu köp işýäň. Bu da bir ybadat-da. Ýene bir hetde bardyňmy? Dige dur. Aga aýlanyp dursa bolýar. Wa haýrul haýru zikri al hafi. Iň gowy zikr näme? Hofýeten zikr etmeklik. Ki şonda riýa bolmaýar-da. Hiç kim eşitmeýär, özüň bilýäň. Ha. Bu birden ne? Huwa haýru rizqi ma ýekfi. Kefaýet etýär. Da şoňa Hudaý Taala ulakam bir bermen nygmaty. Allah taala towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.